Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň daşary işler ministrleri 28 fevralda virtual duşuk geçirdi. Duşuga Türkmenistan gatnaşmady. Abaşanyň baş diplomaty Gazak, Kyrgyz, Özbek we Täjik daşary işler ministrleri bilen geçiren duşugyny Russiýanyň Ukrainaga garşy amal açyrýan bilhassaýyn we esassyz hüjümüni berk ýazgyrdy. Hemde Ukrainanyň halkyna sarsmaz raýdaşlyk beýan etdi. Bu barada Abaşanyň döwlet sekretarynyň medpuat wekiliniň 28 fevralda çap eden beýanatyny aýdylýar. Gazak daşary işler ministrliginiň çap eden beýanatyna görä duşu Gazakstanyň daşary işler ministri Muhtar Tiloberdi, Kyrgyzstanyň daşary işler ministri Ruslan Kazakbayew, Täjikistanyň daşary işler ministri Sirojiddin Muhriddin hemde Özbekistanyň daşary işler ministri Abdulaziz Kamilow gatnaşdy. Kyrgyz daşary işler ministrligi özüniň çap eden beýanatyna duşugyň dowamyny Ukrainadaky ýagdaýyň ara alynıp maslahatlaşylanyny aýtdy. Hemde Kyrgyz halkynyň Rus we Ukrain halklary bilen taryhy doganlyk gatnaşyklaryna ýünt çekdi. Kazakstanyň daşary işler ministrligi duşugyň dowamyny sewit we halkary meseleler bilen bir hatarda Ukrainadaky ýagdaýlaryň hemde onuň Merkezi Aziýa ýetirmegi ahmal täsiriniň ara alynıp maslahatlaşylanyny aýtdy. Täjikistan bilen Özbekistan öz ýaýradan beýanatlaryny Ukrainadaky ýagdaýlary asla agzamady. Türkmenistan duşugy düýbünden gatnaşmady. Eýsem ýa ýakyna Moskwa sapar edip howpsuzlygy maslahat eden Raşid Meredow näme sebäpden C5 goşmak bir ýygynyna gatnaşmady? Azatlyk radiosy bu soragyň mümkin bolan jogaby bilen gyzyklanyp Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Paniere mikrofonu uzatdy. Ekspertiň pikirine görä Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary daşary işler ministri Raşid Meredowyň C5 goşmak bir ýygynyna gatnaşmalygynyň aňyrsyna birnäçe sebäp bar. Ýöne şol sebäpleriň iň esaslary Türkmenistanyň beýtaraplyk statusynyň hemde Raşid Meredowyň ýa ýakynda Moskwa amal açyran saparynyň uğralýar. I think it's also and probably this is what the Turkmen government would say anyway is that Meniň pikirimçe bu Türkmenistanyň beýtaraplyk statusy bilen bagly. Iň bolmanda bu Türkmen hökümetiniň aýdaýjak zady. Türkmenistan resmi taýdan beýtarap döwlet şüphesiz C5 goşmak bir ýygynyna Abaşanyň döwlet sekretary Antony Blinken Ukrainadaky ýagdaý boýunça çykyş etmelidi. Meniň pikirimçe Türkmenistan beýtarap döwlet hökmüne bu barada hiç ýyly kommentariýa bermek istemedi. Ýa-da aslynda düýbünden ýygynaga gatnaşmak istemedi diýip Panier aýtdy. Have to make any kind of comments on this or even get involved in it at all. 22 fevralda vice-premier daşary işler ministri Raşid Meredow Moskwanyň çakyrygy boýunça Rus paýtagtyna sapar edip beýleki meseleler bilen bir hatarda sewit howpsuzlygyny maslahat etdi. Duşuklaryň dowamyny iki ýurduň arasyna öňümüzdäki 3 ýyl üçin howpsuzlyk hyzmatdaşlygynyň ýol kartasy kabul edildi. We know that Foreign Minister Meredow was just in Moscow recently. Bilişimi diýany daşary işler ministri Raşid Meredow ýaňy ýakynda Moskwa sapar etdi. Meniň pikirimçe Türkmenistan Ukraina babatda Russiýanyň basyşlaryny duýýar we şonuň üçin hem ol Russiýanyň Ukrainadaky siýasaty tanqid ediljek duşuga tarap hökmüne gatnaşmak islemedi. Olar ýygynyga gatnaşmalyk arkaly meselelerin tutuşlugyny öňüne aldylar. Şeýlelik bilen olar hiç bir siýasaty asla goldamaly bolmady diýip Panier aýtdy. Or support or any policy at all. They just weren't there. Russiýa soňky 6 gün bäri Ukrainaga garşy harby hüjüm amal açyrýar. Halkara jemgyýetçiligi günwatar hökümetleri Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň Ukraina çözmek barada kararyny we dowam edýän uruşy ýazgyryp çykyş edýärler. Merkezi Aziýa ýurtlary Russiýanyň Ukrainaga garşy amal açyrýan hüjümini ýazgarmakdan saklanýar. Eksperti görä Merkezi Aziýa hökümetleriniň Russiýanyň Ukraina çözmegi boýunça beýanat bermekdäki çekinjegliginiň aňyrsyna birnäçe sebäp bar. Russiýa Merkezi Aziýa hökümetleriniň sewda hyzmatdaşy bolup durýar. Russiýa sewitdäki ýurtlary howpsuzlyk kepiliklerini wada berýär. Ýöne muňa garamadan C5 goşmak bir duşugy boýunça çap edilen beýanatlar taraplaryň ýapyk gapylaryň aňyrsyna ara alyp maslahatlaşan ähli meselelerini öz içine almaýan bolmagy mümkin. What was actually said behind closed doors at the meeting is probably different. Duşukdan soň çap edilen beýanatlar duşugyň dowamyny aýdylan zatlaryň ählisini öz içine almaýan bolmagy mümkin. Gurrunsyz Merkezi Aziýa ýurtlary Ukrainada bolup geçýän wakalar üçin begenmeýärler. Belki de olar Russiýanyň hereketini goldaýan nädirler. Galy berse-de has Adol Putin Russiýanyň taryh çäkleri barada gurrunlar etdi. Bu gurrunlarda agzalýan territoriýalar Merkezi Aziýanyň hem öz içine alýan çäkler hökmüne kabul edilen bolmagy mümkin. Russiýa 18-nji asyrda Gazagystany, 19-njy asyrda tutuş Merkezi Aziýa goşuny girdipdi. Şonuň üçin şu günler Merkezi Aziýada Russiýanyň baş matlaby dogrusyna oňoýsuzluklar bardyr. Eger Russiýa Ukrainany almagy başarsa, nowatdaky kim bolar? diýip Panier aýtdy. Feelings that they must have in Central Asia right now about what Russia's ultimate intentions are. If they manage to take Ukraine, then what comes next?
Merkezi Aziýadaky ýurtlaryň köpüsi garaşly döwletleriň arkalaşygyna agda bolup durýar. Olaryň käbiri kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyna, käbirler bolsa Ewraziýa ykdysady birleşigine agda bolup durýar. Bu guramalar Russiýanyň agylyk edýän halkara guramalary hökmüne tanalýar. Panyeriň pikirine görä, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Russiýa bilen ýakyn gatnaşygy we bu gatnaşyklaryň töweregindäki beýleki ýagdaýlar olary Ukraina babatyna öz pozisiýalaryny açyk beýan etmekden saklaýan bolup biler. Olar köýüň üstüne otyr. Bu aňsat däl, bu olar üçin kyn pozisiýa. Olar haçana çelle häzirki pozisiýalaryny saklarlar. Öňü soňy ol ýa-da beýleki tarapy saýlamaly bolar diýip Merkezi Aziýa boýunça ekspert aýtdy. They're sitting on the fence. It's a tough position for them. You wonder how long they're going to be able to keep that position before they have to pick one side or another.